Assalamu alaykum mehman adamlar. Yılların vehin bähtäşe adlı gepleşigimizin ikinji tanyny sizin dikkatinize ýetirýär. Sizin artgal bereketli olacaklarımda ağzı birlik avadanlık yaran olsun, hormatlar kadamının iyi yurtbäklik işleri ilmidama rowaj aldın. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen yılların vehin bähtäşe adlı gepleşigimizin ikinji tanyny sizin dikkatinize ödürlýär. Gepleşigimizin bu ýerde himayetkary Aşgabat şäheriniň Garrykulyw köçesiniň 60-njy jaýynda ýerleşýän Majitler Mebel dünýäsi. Bu gedeki mihmanlarymyz bolsa, her gedek aýdym ýa-da täze klip çykaranyna ähli dinan aýdymçylaryň keyfini gaçyrýan meşhur aýdymçymyz Amalia. Hem de aýdym aýdyp ýa-da da hiç gaçan dirim böküp ýadamaýan bir meşhur aýdymçymyz Arsi. Arsi, Amalia gepleşige hoş geldiňiz. Sağ olun. Taýýarlyk görünsüňiz da. Şeýle taýýarlyk gelýärdiňizmi? Umumana kıyındadı yok. Tevavi birinci tapkırda günnün günü aydımta bilen bağlanışıklı. Türkmenin aydımta tarihi bilen bağlanışıklı soğanlar olur. İkinci tapkırda dürlüdümün mowluklardan olur. Edebiyat hakkında da olmağı mümkün. Astronomiya hakkında, geografiya hakkında da olmağı mümkün. Üçüncü tapkırımızda olsa foto sorular olur. Şimdi her tapkıra geçemizde düşünürüm. İlk bilen eyni adamlar size katnaşıcılar hakkında qeýtgaça maglumaty ýetireýin. Amalia adı bilen bir meşhur aýdymçymyz Amal Sultan Gulmuradowa 1998-nji ýylyň 2-nji sentýabrynda Aşgabat şäherinde doguldy. Maşgalada jem 5 dogun, 4 qyz bir oglan, öz maşgalada 2-nji çağa Aşgabat şäherindäki 39-njy orta mektebi tamamlady. Ol häzir Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny aýdymsal toparny gurmak we dolanmak hünäri boýunça bilim alýar. Hem de elbette özünün ak gıyratlı şahadatyna garaşýar. Bizim meşhur aýdymçymyz Arsi, Arslan Gulmamedov 1985-nji ýylyň 5-nji aprelinde doguldy. Maşgalada 2 qyz bir oglan. Tahtawady etrafyndaky 1-nji orta mektebini tamamlady. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutuny 2014-nji ýylda köwetçiň aýdymsal toparny gurmak we dolanmak hünäri boýunça tamamlady. Maşgalaly 2 qyzy bar. Arsi Amalia ikinci hakkında da doğru maglumatları tomoşaçylara ýetirdik. Indi bähtäşige geçmänkä dürüjülüňiz bilen gyzyklanmakçy. İlk Amalia taňa şeýle sowal. Tuwalam ot bolup döredin tuwalam Amalia. Indi şeýde olur. Indi şeýle sowal Amalia. Atykän aýdymçylar meşhurlyk adamlary arzu edýärler. Käbir aýdymçylar bolýar, derrew meşhurlyk kazanýarlar. Derrewem adam käçilini ýitirýärler. Sen ýöne adam käçilini ýitiren ok. Şol öňküje sadece amaliýalaryna dursun, elmdama şeýle bolsun, üstünden syry nämede? Amen derrew wala diýip hasap edýär. Ay edil ýuwaşam almadyň öde. Birden aldım. Ay ýok, siz şeýle hasap edýäňiz. Men ýaşym kiçide. Şoňçy, ýok men jersyklarda çağırapdy. Ne? Yaşım 16 bolan bolan ulan hatarına geçip. Näçe wagtdan beri aýdmaýdan? Näçe ýaşyňdan beri? Ay 2-nji 3-nji klasdan beri aýdýan. Ýaş kanala çykýardym. Şu taýda aýdýardym. Näçe gepleşik bada taýda. Aýdymçy bolmagyňa näme sebäp boldy? Ejem bilen kakam kän aýtyrtmajak boldylar. Şeýlemi? Ýaka döwretdiler maňa. Hemme zat ene bize gıyda. Ha, gıyda şol. Dörtsan gıyda programcıyım maňa ona. Hemmemizin elişimiz baýry tin mundanam. Dogan tiknediýär men ýakadýan hukman öwredýär biziňkiler. Ýöne onu da men şu aýdym goýdurulmadilar da. Kiçilikden eýem. İlkinji halipaň. Halipa diýip gıyda başlan köpsünde aýal myşgyl halipa bolýar. Ne tapady ýok? Menne ýöne erkek adam öwretdi. Kim öwretdi? Ýöne dutarçda. Dutar Gonca Akmaýevdik, dutar bagşy. Şoma ýöne estrada minçetirlerini öwretdi. Indi bu madam oňlan Instagram sahypam görýän bolsaň, dutarda halk aýdymlarida öwrenip başladym. Amaly bir ýetmeli derejäňe ýet, nesip bolsa öz maýdan. Indi ýetdim, indi dutarym öwrenirsen hakyky bagşy bolup aýtdy maňa. Şolara wagtyň geler öz maýdaryny idi. Özüň dutary gowarýanmy? Gowarýan. Milliligi. Men estradadan men kyçykam şuraya gepleşikler atlaşýar. Men halk aýdymyň gatnaşýardym. Estradada. Indi tomoşaçylardan şeýle sowal gelip goşdy. Basym Amalia ak kepler diýen aýdym çykarmakçy diýip. Mene şuňky gepleşigimizi ýadga geçirýär meşhur ak kepler video studiýasy. Şol video studiýa hakynda umma ak kepler hakynda bir aýdym çykarýarmyş diýdiler. Tomoşaçylar haçan garaşmaşar aýdyma.
Çıkaryan var sonra çıkaryan. Yo amal çıkarya değiller de. Şöyle. Nesip varsa. Ne deyip böyle bolar ha? Oo, nesip varsa. Arsi, Ha. sana yekece sowal. Tomoşuçular gat kän sowal berýärler. Şu sowaly kän berýärler. Aydan. Meşhur wäşimiz ýagşy goşunup, näme üçin sen üstünden ulýar? Näme üçin Rahman Hudaýberdiýewiň para Benim gadamanlar derdim şu diýip, soruşma, ýa-da arada Ferhat verdiler. Ataýewiň üstünden gülenoklar, näme üçin hut sen üstünden ulýarlar? Sen üstünden ulýarlar. Gelişe o. Mergen adın o. Men aýdym Sen ben. Sebebi olan üstünden düşülen nokta, tekil pemkarlaryň üstünden düşülen näme bolýany bilýänler. Ya değişmeden. Doğrudan hem ödün havarlı mı? Sen bilen havarlaşýarmy? Arsyna şunlar gepleşip geçip bolan içinde de sen hakynda da şunlar maglumatlar goýjak bolýan. Hemme de adaydı belli. Söyleme, havarlaşýar. Ya gelişe de. Gelişýär. Tamam çağaya vursam biraz şoň gabat gelýär. Beýlekler biraz stroke da. Aýdym çolmaňa näme sebäp boldy? Ne sebäp boldy bilem. Ok näme sebäp boldy? Yo bir da höwes bolan rana Ok mesela çekden o usulü. Ya. amaly pul sebäp boldy diýdi. Ey, meren abi bilem da kiçilikden beri höwes aýdy. Kiçilik näçe ýaşdan bäri? Häzir aýdyn. 6-7 ya birinci klasdan. Birinji sınıfdan bäri aýdyma höwes. Merjinlerle İlkin- gatnaşyp hem bilen. İlkinji halipaň. Bizde halipa yok. Diňe görüp öwrendik. Ondan bundan birazcık alıp hem bilen. Mekan ataýsyn halipaň mı diýip ýagşy goşunup beren zoran berenmi? Mekan atap aslında men halipam däl. Men mekan atapda köp zat öwrendim. Yani elimden tutup halipalyk eden ýeri ýok. Näme üçin onu ýagşy şowda mekan ataýpa ýok diýip senem men halipam diýdim. Ulaştırdı da. Kim ulaştırdı? Ýagşy eden işimi. Näle getdi ol, näle? Ögdü da gelip. Sen mekan ögdü diýdi. Montaj etdi. O montaj etdi. Elkiden ýok, men halipam ýok diýip jogap berdi. O. Ondan Halipam yok dedim. Ondan mekan ýeke şagirdim ma arsy diýip aýtdy diýdi. Şeýlemi? Ay menin boýa oňy sözüni ýaradyň maýny dedim. Mekan atap diýdim. Oňa da bar sen arsy garan ok diýip aýtdy turdy. Onuň olum ýok Olum ýok diýdi. diýdi. Onu montajda ýerini çalsaýdy turdy. Ýagşyň edäji işte. Ýagşydan garaşan onu. Onu näme? Umuman aýdymçylarymyz hakynda, bähesimizde gatnaşýanlar hakynda maglumatlar allyk. Mehriban tomoşaçylar, ýyldyzlaryň zehin bähesiniň birinji tapyrynyň sowallaryna başlaýar. Amaly arsy birinji tapyrda umuman türkmeniň aýdymsa sunuwat hakynda, aýdymsa sunuwatymyzyň taryhy hakynda sowallar bolar. Esas çeşmämizden biziň hormatly arkadaşymyzyň Ýyly döwlet geler orta diýen kitaby. Indi şol sowallarda jemi 4 san hödürlenýän jogap bolar. Şol 4 jogabyň haýsam bolsa biri dogry jogap. Siziň wezipaňyz şol sowalyň haýsy jogaby dogrydyr diýseniz şonu taýlaýar. Ilki Her kime bir-birden berilýär. her kime bir-birden. Ha bunu. Amalda maşallah ýo şo orta orag däl. Heriňe de aýratyn. Heriňe de aýratyn jem 5 tan sowal bar. Onu wenan maşallah maşallah. Amaly teň üçin birinji tapyryň birinji sowal şeýle. Rowaýata görä ilkinji dutary kim ýatapdyr? Ni ýani dutary goýar ýani diýdiňizde. A. Zeňi baba. B. Aşgaýdyň pir. C. Görogly bek türkmen. D. Baba gammar. Arsy, sen bilýärmi? Aşgaýdyň pira bilir, başlaryň pir hataplanýar. Aha. Yani o hakda da eşitdim yani du tarih hatdır diye eşitdim. Ama yeni kim var? Zeňi baba, görogly bek türkmen. D. Baba gammar. Bağlaganlar. Baba gammar diýip. Ataýdym. Jogap dogry. Amara şeýle bilen birinji tapyrda birinji utugyny gadanýar. Indi Arsy, sen üçin birinji tapyryň birinji sowal şeýle. Menkine. Senem dutarga görýärmi? O da hem şoň çotady öýtükadana. Dutardan galdymy? Yok. Bu ya okugy turan ýerim bir takty aýtyr öýdenýärni oldum. Aha, öýdenýär halipaň gatnadyňmy oňa? Yok gatnam. Ok ýene birinde şotady köp diňlenen bir ösli nime. Şeýle Ay dinledin ha? daýçy gatnamakdy. Aýtdym ama hiç gatnam. Dutar çalynýarmy? Sawa uçkam yok. Öýledim ogran. Aa öyle. Tuğulama berekella. Berekella gödemi. Arsy teň üçin onu şeýle sowal. Dutaryň sapy haýsy agaçdan ýasalýar? A. Tut. B. İncir. C. İgde. D. Erik.
pikirlenjek hem de tut. Pikirlenjek değil mi? Tut. Arsi, sen birinci tapqarın birinci tuğunu qadan. Bilmedin, tevavi dutarın sapı erik ağacından yatalıyor. Dutarın qaranda kədisi, qapağı tuğda ağacından yatalıyor. Emma günnün günü sapı ol erik ağacından yatalıyor. Öyle şey edip, qarşıdaş utulya olin, beyleki yencide birazcık şaatlık alamatlar peyda oluyor. Amale berekella. Amale sen üçün birinci tapqarın ikinci tuğal şeyle 870-950 yıllarda yaşap geçen Sad ilmine öz münasip qoşundunu qoşun. Bir näçe ilmi işlerin şol sanına Sad barada uly kitap diyen işin autor kim? A. İbn Sina, B. Muhammed Farabi, C. Abu Sa'id Mehneyi, yani Mehne baba, D. Mahmud Zamakhshari. Mergen abi. Kıyım soru. Kıyım soru değil. Yani aytdım ha, bizim Çeşme'miz hormatly arkalamızın kitapları. Näme yaptıryan? Sad barada uly kitap diyen bir işin autoru var. Ödem 9-10 asırlarda yaşap geçen. İnşallah sayla belki İbn Sina, İbn Sina. Yo, ona değil. Näme üçin? Yo. İbn Sina değil. O hakda eşitdim İbn Sina ve okuyatta biz tarih kuramsan var. Ama sonra okuduk bir yere geçtik yani şola değil. B. Muhammed Farabi, C. Abu Sa'id Mehneyi, yani Mehne baba, D. Mahmud Zamakhshari. Hele o qadiyan men. Mehne babam qadiyan. Sen bulaştıracak bolýan ya kömek etjek bolýan. Yok, kömek çok yani men dinlemeden men pikirim şaşar. Abardan yanlış bolsa? O yanlış oldu böyle. Menkiden indi kana çoktum şuna göre. Söyle mi? Minus etti. Gör öyle. Ben bilmem. A. İbn Sina, B. Muhammed Farabi, C. Mehne baba, D. Mahmud Zamakhshari. Haydan talyan bir talak koyar. Eğer bilmeyen adam. Ya da şula değerli şu değerli İkinci gün bir. Muhammed Farabi. Şon hayri. B. Muhammed Farabi dedi amaliya şeyleri bilenem ol utuş qadanıp bilmediği diyen cevaba qarashya arsi emma utuş qadanın amaliya hakikatdanam B. Muhammed Farabi. Gördüm. Bizim görünüklü iletişimiz Muhammed Farabi. Uttum ne? Sen uttun. İkinci tuğulanı utluyam. Arsi içi yananın el çarpması onuyuna. Birinci tapların ikinci tuğalı şeyle. Muhammed Farabi haysi saat Kur'an'ına sağ çalıptır. A. Dutar, B. Gopul, C. Gıcık, D. Tüydük. Yani amaliye bildi doğru değil mi? Muhammed Farabi saat hakkında ulu kitap diyen işin aftari, bizim görünüklü iyileşimiz saatçına. Şol Muhammed Farabi haysi saat Kur'an'ına çalıptır. A. Dutar, B. Gopul, C. Gıcık, D. Tüydük. Haydan o da bir doğru cevap, şolun birini taylayan. Men şu soru var, men birinci sorumun yana geldi. Bağlam var diye mi tutar yatan? Yok onu. Şojan birinci soru, şu orada. Soru. Biz bir okuma açacak olayan ve bir bulaştıracak olayan mı? Yok değil. Okuda değil, okuda ayalmaz. Gopul'da ayırdın. Dutar, Gıcık, Tüydük qallı. Gıcıgam ayırıyor. Gıcıgam ayırdın. A. Dutar ile Tüydük qallı. Ay tüydük diye var. Tüydük diye alacak. Tüydük deydin sen arsi yine de utuğa qarashyansın, emma sen utuq qadan bilmedin. Muhammed Farabi Gıcık saat Kur'an'ına sağ çalıptır. Ben şodurama ettim de yani. Şodur öydemeden aytmalı, kömek etmeli. Birinci tapqırın üçüncü tuğalı amaliyetin üçün şeyle. Edebiyatta kimi has qowaryan? Şığırlar, kimin şığırlarını? Hayti Türkmen şahirinin şığırlarını qowaryan. Kur'an'lar ediysin. Kur'anlar ediydi. Kerim ağanım okuyan mı? Qoşular var, kitaplar var mı öyde okuyan mı? Bolya, şeyle soğal. Kerim Kur'an epeyetip öz şığırlarının birini yine 100 asırdan soň bir bagşyň ady tutulmaly bolsa, şol bir bagşy senin özüň. Sakıcık var. Hakka diýerler. Arada geçtik şonda. Ben dinlemek. Arsi. Şey diýär, bir goşky ýaz ýany ken şo. Onuň şonu arada geçtik biz. Nemede edebiyatdan.
Şol yine de mun asırdan şo başyň özüne nemediler diýä bolýan. Şo taýda şo goşguda şo aýtyp geçýär kim hakdadan. Sakyjak bar diýip şoňa ýüzenýär. Dur bilýän bolar. 3 sabah berdi. Kerim Gurban epet öz şygyrlarynyň birinde ýene 100 asyrdan soň bir başyň ady tutulmaly bolsa, şol bir baş tenim özüň bolarsyň diýip kimi gözüňe tutjak. Arsi. Ona tutulýan 1000%. Söyleme. Arsi diýär. Ýalňyş sap. Şükür başı, B. Maltumul Garlif, yani Çuval başı, Ç. Takıcep Barf, D. Uradiyel Aliyatov, yani Sıgan başı. Yani ýem doğru jogabı amaliýeten aýtdyň, hakykatdan Takıcep Barf hakynda Kerim agan şeýle şygyr bar. Şöyle bir zat nemedäýler. Näme deli? Men galsam sana bir zat alyp beren, sen galsam. Yo, men oýnada diýçek, men galýan poli bolmam. Näme üçin ýa sen? Men bilem o insada. Senin mekde tamamladın, amaliýetim mekde tamamlady. Sen amaliýan şu wagtda okap beren institutyny sen bir mahal tamamladın. Bir kere kelle galýan o üçin näçe çok Kelle galýan, kelle. Sivjak bilen çürak atan degler ha. Sen çürak atany gözüň Ay 34 ýaşady o kelle galýan. Kaç ýaşady? 34. Şeýlemi? Bolonna. Aýdyn. İşe bakacak. İşte alıp verecekler mi? Siz vermeli. Kim ayka? Kim şu mebel? Burada mebel. Macitler mi? Macitler burada. Götürürler halkıda. Ya kreditlerde de var ya. Mesele de yaptığını söyleyeyim. Şimdi birazcık tiyeceğim sen. Sen zaten aladadın etmedi, oturma aladadın et. Arsi, birinci tapkırın, üçüncü tavali, arsi senin için şeyle. Şimdi şunu bilmesen ben bilmedim de. Hakikaten saat var da, gönlün var. Ama dünya saat var da, saat ilmi var da. Kvintet toporunda neçe saatın ne var? A. 5, B. 7, C. 12, D. 24. Kvintet toporunda neçe saatın ne var? A. 5, B. 7, C. 12, D. 24. Kvintette neçe saatın ne oluyor? Hayda, benim öyle. Fikirlemeyin lan. Nur abi şu takmışını kimden orada ne mi var ya? Kvintet ne mi da dolu? Kvintet ne mi da? Oo, ben ne bileyim. Arsi. Sama uç bir düşündürme, konservatuara muhtarama. Konservatuara muhtarama da bilmeler, kvartet ne mi, kvintet ne mi, simfoniya ne mi? Aynı şan konuyduk. Kvintet o da şu banketlerde 5 tancak, 6 tancak çalyanlar şöyle mu kvintet? Ana üstünden var mı? Şöyle otoy mekanlar oturuyorlar. Ana. Onlara 5 tancak kendiler. İnne billahi. Kvintet toparında ne açı adamlar var? A 5, B 7, C 12, D 24. Onu için. 12 değil. Ben onu diyordum. Konuşturacak onu ben. Aynı 5. Koyun öyle. Ay böyle şunu amalan dinleyecek şey. Sen amalan dinleme sen. 5 mi? Ahiri birinci tapırda yekece utup kadanın sen arsi 5 amalan dinlemiyordum 12 diyordum şeydim onu kadan bilmedim. Kvintet toparında 5 oluyor, kvartette 4 oluyor, kvintette 5 oluyor. Diye son öde yem yani 5 demek anladı ya tercüme edenler. Devam ediyoruz. Birinci tapırın 4. sualına amale ünsver hormatly arkadaşlarymyň Ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitabynda şeýle bir maglumat berilýär. 1934-nji ýylda erkeklerden düdülen hor topar döredildi. Türkmenistanyň gurumy, Türkmenistanda. 34-nji ýylda erkeklerden düdülen hor topar döredildi. Ol 10 adamdan ibaratdy. Bir ilkinji hor topary haýsy edaranyň düdüminde döredildi. A. Radio komitet, B. Konservatoriya, C. Filarmoniya, D. Opera ve balet teatrı. Burada sorsam cevabını açalım. Hani? Konservatoriya ne için yer açıldı? Konservatoriya 34. yıldan sonra açıldı. Onu konservatoriya der. Ona eliyat. Medeniyet Enstitüsü mı? Yok, Filarmoniya var, opera ve balet teatrı var, radio komitet var. Opera ve balette adından belli bir şartına operaydılar. Demin balet dans ediler. Ona eliyat. Filarmoniya bilen radio komitet var. Filarmoniya demem ne demem? Filarmoniya demem simfoni orkestra. Muhamlar Köşkü. Muhamlar Köşkü, Meden merkezden yani. Şu tayı ya da radyo kaçın açıldı? Radyo açıldı 34. Ona şu radyo. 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 Ama hele şu an dinlemeyenler, tomaşaçılarım gen alıp oturuyor. Seyahatin birinci tapırda yem 4. tukkadan yan hakikaten radyo komitetin bölümünde ilkinci hor topar döredildi. Ay tane
Mırda berin de. Götürülen halkı vermeliydi mi? Son için ağırsı bir kırasından tutuyor yine bir kırasından. Devam ediyoruz. İnni sana da ağırsı Dördüncü mü? Dördüncü de var. Bu iyi ya, ben utandım. Utanı be. Aynen utandım. Ben Bilemde de peyda ya, dördüncü. Cem beş doğru. Ha, beş mi? Birinci tapırda Cem beş doğru. Ben dörtsün. Yadır Nereden ne? Dördüncü doğru kana şeyle. 1935-nji ýylda Halk Saat Gurallary ansambly döredilýär. Oňa kimler ýol başçylyk etdiler? Başda döredilende Halk Saat Gurallary ansambly döredilende kimler ýol başçylyk etdiler? A. Millet Äçmiladov we Pürlü Sarif, B. Sahy Jekbarov we Magtumul Garliýew, C. Oradgel Aliýatov we Döwletgel Ökdürov, D. Ata Awliýew we Annegel Jülüýew. İki tane ýol başçy bolýar, açylan madyna. Halk Saat Gurallary topary 35-nji ýylda 1935-nji ýylda Halk Saat Gurallary ansambly döredilýär. Oňa kimler ýol başçylyk etdiler? A. Millet Äçmiladov we Pürlü Sarif, B. Sahy Jekbarov we Magtumul Garliýew, C. Oradgel Aliýatov we Döwletgel Ökdürov, D. Ata Awliýew we Annegel Jülüýew. Jepar ne mena ayıray. Sahy Jekbarov bilen Magtumul Garliýew aýyrdyk. Millet Äçmiladov bilen Pürlü Sarif, Oradgel Aliýatov bilen Döwletgel Ökdürov, Ata Awliýew we Annegel Jülüýew. Ýa-da mali pikretde ýyllaryny deňeşdirip gördü. Täzerak at bolsa şonu saýlap goýur mene şeýle. Okma kitap gerek gel. Mena da Ýyllaryny deňeşdirä ýyllaryny. Dört mü? De Ata Awliýew we Annegel Jülüýew mi? 1935-nji ýylda döredildi. Jülüýew näme de burada da aýdym saýla däl ýa bir hili seýilgäsler. Bir neme bar? O üçüncü mü? Dört. Ona o derler. Ata Awliýew we Annegel Jülüýew ikide meşhur gyjakçylar. Ahaýsy dutarçy? Baralayarlar. Anal ýa-ni. Millet Äçmiladov we Pürlü Sarif diýdim. Arsy sen utuşgadandan şeýlelik bilenem. Hakykatan dogry jogap. 1935-nji ýylda Halk Saat Gurallary ansambly döredilýär. Oňa da Millet Äçmiladov bilen Pürlü Sarif ýol başçylyk etdiler. İkinji turmut boldum. Dowam edýär. Amalia. Birinji tapgyryň soňky sowaly. Zenan naqşlardan, halipalardan kimi gowaryp dinleýän? Enes Recep we Enes Recep wany gowaryp. Leyla Şadur diýip. Leyla Şadur diýip. Halipa. Ha. Ana şuma şurary gadim halipa başlaryň, zenan başlaryň bir kısan aýdym kelip berýär. Tuwalam. Nesip barsa. Şolar Şolar hawa dinläsiňiz. Ýöne şulaýdymlar aýdymdy bildim. Şular ýöne halipa bolmaýar. Sebäbi biz öz aýdan aýdymlarymyzy baryp studiýa näme bir güniň içinde goýup bolýar gorsy. Dogry-da? Arsy. Sesi. Aýöne bularym aýdymdy. Ananmaýan. 3 güne da gitdi-de. Öwrenjek bolup 3 güne däl. Men şonda da goýup bolanok. Göňlüm çyýrlykda bolanok. Yani halipa hakkında aýtjak-da. Nesip bolsa çykanda. Bir garaşynmadyk sowgat boljaklar dinleýijilere. Hem dinleýijilerimize de hem bagşlara da sowgatda näme şowry bolsun, dowamly bolsun. Nesip. Göňden şeýitmeli. Şu bagşlaryňdan gowaýdymlar. Neme saparaga diýdim-de, Muskanda. Saparaga diýdim. Diňe bir aýal bagşlank dälmen. Neme erkek bagşlank kelip berýär. Gadymlar kelip. Ana sapara işläp beräýde şeýle diýdim-de. Vay amaly kellesine giripdirdi ama. Öňe şeýitmeler atdy. Tuwalam. Çalışkan dinläler. Nesip bolsa sana birinji dinleder näkaş. Bana dinletdiler. Tuwalam. Meşhur palçy Vanga pahyram ýöne ýere aýdýar. Şeýle bir bagyş köpeler, hatda Amaly diýen bir ýer dörer diýip gördüňmi şu durdy? Ha. Amaly üstünlük arzu edýän. Inni şola meýatda geçen bolsa. Inni 5-nji sowal şeýle. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowanyň dolu ady näme? Cemal Başyň dolu ady näme? 4 tane jogap edilenýär, şolaryň birini taýlamaly. A. Anna Cemal, B. Oğul Cemal, C. Oral Cemal, D. Mehr Cemal. Men nemede Hürmetli Prezidentimizin kitabında bar, izina
iň soňky şu ýanky aýdyň kitabynda. Ýyly döwletkeler bolsa diýen kitapda. Kitaplar bolsa diýen kitabın ýylyna şular ýalyp näme iň goýan bagşlar, halipa bagşlar hatda Maglumatlar bar. Maglumatlar bar. Şu taý suratyny oýdýar, aşağıda dol ady, familiýasy, oçsysy bar. Bir gede başda okuwaramda şonu görüpdim ýöne, ýadyma düşen ok. Ýöne bir dogalym bar. Ady Anna Cemal. Anna Cemal ady. Ýöne bir şonu Cemal diýer. Ýöne beýleklere aýt. A. Anna Cemal, B. Oğul Cemal, C. Oral Cemal, D. Mehri Cemal. Sen Oğul Cemal mı kadiyan? Qadim rahat saýdy. Sen? Meňe dogalym Cemal diýer, ol Anna Cemal aşa. O da geçipdi. Anna Cemal. Aydın dalya. Вообще şu Mara Anna Cemal Saparovna. Ol nemesi oçtwasy. Hakiki, Saparovna. Familiýasyny bilýän ýönemen. Näme familiýasy? Hemme zat bir zat ýana. Ada doğum familiýasy Anna Cemal öýken. Familiýasy Halipa Başyr Nur Muhammed. Nur Muhammedowa. Oçtwasy Saparovna. Anna Cemal. Dadam! Amaleten doğru cevabı verdin hakikaten hem Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparov'un doğru adı Anna Cemal Nur Muhammedova Saparovna. Kutlayan. Ne için diyeyim? Beş. Utuk. 5 doğrun 5'inde de doğru cevap verdi. Arsı birazcık diyeceğim. Sen için 5. bar men. 5. bar sen için. Indi sen yani bilemde bilmedi bütün. Halife başlardan sen kim gowertdin diýen, dinanlardan erkeklerden. Halife başlar. Aramızda barlar var, yoklar var, ýyl goýup gidenler var. Halife başlar. Barlardan Ağa Murat. Öwel Mehmedov. Türkmenistan'ın atgynyň artisti. Ataway Halifany dinleýänmi? Aydymlarmy? Aydymlarmy aýdýanam? Aýdýan ýöne edil oň ýollarla. Sen ýoluň oň ýollar. Ya oň ýol sen ýoluň dälmi? Men ýolum oň ýollar. Ataway Halifa. Hemme halifalaram owy. Nur Muhammed. Yo diýje konan şo Halipa diýip näme aýdylar? Bir iz goýdy. Belli bir ýol goýan. Şol adamlar hemme Halipa, hemme öz fiili hormaty var. Her kim bir dinleýçisi bar. Ony ogowda on dinlen diýip bolanok. Hemme Halipalarda her gün öz izi bar. Her gün bir açyp alyp bir daha dinläp özüňçi bir daha etsen. Inne şu düşünjäň hem ise bolsa sen ösörsiň. Ya mundan meýler niýe ötüň ýa? Ene magic näme dotyn? Magicler dotyn. Bolýa, sana birinji tapyram soňky sowaly, 5-nji sowaly şeýle. Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyýowyň çyn ady näme? A. Atanadyr. B. Hojanadyr. C. Berdinadyr. D. Hudaýnadyr. Ýatda diýen, sizin kömegiňizden bardyr. Kimdir birine jaňa diýen bilýäňiz. Ya da karşıdaşından kömek soran bilýän. Ýöne karşıdaşından kömek sorasaň, eger olam dogry jogap berýärse, onu özüňe bir tutup berýär, karşıdaşyna ýarym tutup berýär. Eger öz tanış bilişlerine de jaň etdiňiz, olam dogry jogap berýär, diňeti de bir tutup berýär. Türkmenistanyň halk artisti Ataway Çargulyýow, ýagny Ataway Halifanyň dogry ady, çyn ady näme? Pasport boýunça çyn ady. A. Atanadyr, B. Hojanadyr, C. Berdinadyr, D. Hudaýnadyr. Nice kolam Ataway Halifanyň oğullarına jaňa bilemde de utulýan bu. Ýok, burutuk da ente ikinji tapyr bar, üçüncü tapyr bar. Ýok, onuň adjyny sananyp. Ay, ýok, bile. Hemez bile sanmy. Olar bir nomr ulan, no. Her gün bir nomr. Ay, başga bilýänler bar bolsa jaňa diýerdim. Bilmem. Böyle özüm biljek bolanlar. Atanadyr, has ýakyny o atanadyr diýip, näme şu Ataway diýilipdir. Şondan soň bir aňtatlaşdyrýarlar da biziň aňtatlaşdyran oklar at takylanan. Atajan, Ataway, Kakaway, Kakajan, Kakış, Atanadyr, boş atasynyň at taklandyr. O şondan Ataway, Atanadyr bolmaýar, Atanadyr däle. Çarnadyram bolýar, Hudaýnadyram bolýar. Olar ahirpa ýakynla bir abuşny bir dada ýakyn bolsa. Ana soňky bahar goýaçaýmy? Berdinadyram bolup biler. Hojanadyram bolup biler, Hudaýnadyram bolup biler. Täden birinji anan näme? A. Atanadyr, B. Hojanadyr, C. Berdinadyr, D. Hudaýnadyr. Jaňa da birini.
Yok, hiç. Özüm bilecekmi? Böyle. Bolmaýan. Benim kömege da bilýän, ama otup oturýarsyň. Men aýdyp oturýarna, a dogry senki atanadar. Dogry berem. Şu ýakyn ýerlerde Hudaýna. Böyle haydan böyle Ay, boşa birinji, hadi. Atanalar taýlýa. Şeylelik bilenem 5-nji sowaly eden arzy bilmedin Atabay halipaň çynady hojanadar. Dadam. Vay. Ine şeylelik bilen mehriban adamlar birinji tapyrmy tamam bolýar, birinji tapyryň netijesi boýunça amaliýa 5 utup gadanýa, arsy orta 2 utup gadanýa. Biz bir näme soňrak ikinji tapyrymyza başlar. Mehriban adamlar, yıllarların zihin bäsleşige adly gepleşigimizin ikinji sany dowam edýär. Indi biz ikinji tapyryň sowallaryna geçýäs. Arsdan başlaýyn da. Arsdan başlap bilemedok amalet ýa birinji tapyrda sen ýeňiş galannyň şoň üçin hem amale birinji sowal taňa şeýle. Ikinji tapyryň birinji sowaly türkmen edebiýaty bilen bagly. Ata Goşutowyň Perman romanyny haýsy söwüş beýan edilýär. Ata Goşutowyň Perman romanyny haýsy söwüş beýan edilýär. Ýekejemi dur. Inni deret. Inni deret. A. Dangdana kan söwüşi. B. Beýik watançylyk urşy. C. Göýekdepe söwüşi. D. Başga jogap. Ýagny 3 tan jogaplaryň içinde de dogry jogap bolup biler. Ýok, başga aýratyn jogabym bolup biler. D-den içinde de bolup biler. Ýöne ony D diýip taýlaýaňa da öz variantyny gaýdýaňa, öz jogabyny gaýdýaňa. Şol 3 jogapdan taýlaňa bilýäňa 4-njiden 4-nji taýlasaňa D jogap taýlasaňa öz jogabyny bermeli bolýaňa. Şol üçünden başga jogabyny biler. Ata Goşutowyň Perman romanyny haýsy söwüş beýan edilýär? A. Dangdana kan söwüşi. B. Beýik watançylyk urşy. C. Göýekdepe söwüşi. D. Başga jogap. Ata Goşutowyň özü näçinji ýyllarda ýaşap geçeni? Ata Goşutowyň özü 1953-nji ýylda ýogalan. 53-nji ýylda. Ýogalan. Dangdana kana däl we o 1904-nji ýylda bolýar dämi? Dangdana kana söwüşi. Dangdana bolan üçin dangdana kana ýyly. 1040-njy ýylda. 1040-njy ýylda bolýar. Olar däl. Ne tapawdy, näme şo hakynda ýazylar, taryhy. Ýok. Eser ýazylar. Ya, şu watançylyk. Sebebi ýok, ýatdylarym mene. Ýatylar näme? Ya beýik watançylyk urşy, ýa-da Gökdepe. Gökdepe urşy haçan olarsy? Bilýänlerim soradyň diýýäň. Beýik watançylyk urşalar. Beýik watançylyk urşuny alýan. 40. İkinji tapyrda birinji utuňy gutlap bilerdik. Eger Gökdepe söwüş diýen bolsaň, amale ýöne berde Gökdepe söwüş hakynda gidýär. Ata Goşutowyň Perman romany Gökdepe söwüşini beýan edýär. Şoň üçin bir jogabyň, ýani beýik watançylyk uruş hakynda diýen jogabyň. Inni ýadyma düşýär. Perman romany şo döwürde ruhsat bermänirler çykmana halkala. Onu bilýän ekeniň ogu. Owo. Şo bermän sebebi, ha? Öz barka çykan oku. Öz barka çykan ok. Sebebi döwre laýyk dälip şonu çykarmanyrlar öýdän. Onu çykaran oklar soň öz aýrylan soň çykarýarlar. Perman hep şoň adynyň daqylmagynyň esasy bolsa, şonuň ogul gyzynyň oglu bolýar. Aktygynyň ady Perman. Indi bolan indi bilen ok sen onu oturdy bilmedin ýa. Perman aktygynyň ady däm şo gyzynyň bolan aktygyny. Ata Goşutowyň aktygyny. Şo däm. Ýok. Ýok, oturay bilmedin. Ýöne näme Ata Goşutowyň şol Perman romanyny Öwged Murat Batyr diýip etady gahrman bar. Şo Öwged Murat Batyryň gyzynyň bolan aktygynyň ady Perman. Şoň ady. Ana biriň akty eken. Ýazyjyňda Aktyk mı? Gökdepe döwüşine gatnaşan Öwged Murat Batyryň. Indi ýalňyşmy? Ýalňyş. Böyle oturup göräderim bir ýöne. Indi Arsy, sen edebiýata beýle ökde bolsaň, saňa da edebiýata degişli bir sowal şeýle. Ikinji tapyryň birinji sowaly Arsy sen üçin şeýle. Türkmen taýpalarynyň Mädemin hanyň basybarjylykly ýürüýüşine garşy durup gadanan ýeňişi haýsy eserde öz beýanyny tapdy? A. Berdi Kerbabaýewiň Aýgyt dädim eserini. B. Gylyç Kuliýewiň Gara Kerwen diýen eserini. C. Atajan Taganyň Sarak Galasy diýen eserini. D. Başga jogap. Türkmen taýpalarynyň
Mädemin hanyň batybarjyk ýürüşine garşy durup gadanan ýeňişi haýty eterde öz beýany tapdy. Berdiker Babaýew aýgatladım. B. Gılıçkulyýew Garakerwen, C. Atajan Tagan Sarat Galaty, D. Başga jogap. Birine jaňa diben bilersiň. Soruşun açan bolarız. Kim bilir benimle yaptınlar ama. Sen 4 soru var, şu 4 soru nemeden mi? Şoň 3 näme pas näme bizde bar birajaň etmek? Birajaň et bilen birim garşydaşyndan soraýlan. Menden soraýlan. Bunlar mı ya? Täze öwrediň atdan aýtjak üçüň. Ýörk soru düşünde meni Düşündüm. Nimeler ýadyma düşüp kimlerden? Berdiker Babaýew aýgatladım. Gılıçkulyýew Garakerwen, Atajan Tagan Sarat Galaty. Şu üçden bolup biler, öz başga jogabym bolup biler. D. Başga jogap. Şu Garakerwen ýa-ma diýip Garakerwen okudyňmy? Gılıçkulýewiň Garakerwen ýa romanyny. Okama. Zady hocam diýmiş. Ben okuýarym. Şoň okuýadym. Näme okuýadym? Haýdy kitaplar okudym. Aýtmaýyn. Aýtma. Ay bolýar. Intuitsiýa. Aýda sen maýstyr ýan. Aýtladymy? Ýok, däl. Aýgatlaryň Sarak, aýlýan. sarak nemede däl. O ýa farak nemesi. C. Atajan Tagan Sarat Galaty olam däl. Ýok, B. Gılıçkulyýew Garakerwen diýýän. Şunu taýlaýanmy? Ýa-da başga jogap. Ýok, şuýdyp soraýmyz. Aýtladymy däl. Aýgatladım däl. Bol aýyrdyk. Sarat Galatym dämi? Şu kim eser diýdim bergen ağa? Atajan Tagan Sarat Galaty. Şu aslyny Yok, baş nemesi. Ýadan näme diýdin? Ýadyjy Atajan Tagan. İkinci mi? Sodur diýen. Gılıçkulyýew Garakerwen. Şodur diýänmi? Hiç kim zaňa kömek eden o. Arsy. İkinci dur diýän. Gılıçkulyýewiň Garakerwen diýen romanyna gynansak da o hakynda maglumat ýok. Arsy sen ýeňiş gadan bilmedin. Aslynda Mädemin hanyň batylaryk ýürüşine garşy durup gadanan ýeňişi, türkmen taýpalarynyň gadanan ýeňişi Atajan Taganyň Sarat Galaty diýen eserini öz beýanyny tapdy. İkinji tapgyryň ikinji sowaly amaliýetiň üçin şeýle. Ikimden bilmedik mi? İkiňden bilmediňiz. Ikiňden tek utuk ýok. Şol birinji tapgyrda gadanyň utugyny bilen oňuny etmeli bolýaňyz häzirlikçe. İkinji tapgyrda amaliýetiň üçin şeýle sowal. Odulky ady Ceylon bolan ýurt. Indi geografiýa geçelim. Odulky ady Ceylon bolan ýurt. A. Tayland, B. Vietnam, C. Nepal, D. Başga jogap. Ceylon. Tayland. Barım Xitay'a değiştim. Xitay'a değişdiler, Xitay töwereklerini, ýöne Xitay'a değişdiler. Hayratly. Näme haýsy? Tayland, Vietnam, Nepal ýa-da başga jogap. Ýok, şol ýurdun ady Odulky. Ceylon. Hiç demde şu. Genelde. O hiç demde. Hiç demde. Hiç demden D. Başga jogap. Ha? Öz jogabyň aýdanyny. Ceylon. Tayland, Vietnam, Nepal ýa-da öz jogabyň. Ya Tayland'da bir şey değil. Tayland diýär. Aýyrdyk Taylandy, Vietnam, Nepal. Xitay ýok berdi. Nepal. Nepal Nepalam der. Nepalam der. Vietnam. Vietnam bilen öz jogabyň. Yo Vietnam haçanky Vietnamda şu. Ceylon. Yok hiç Yo taýda ýok. Üçünde ýok başga jogap. Başga jogaplaryň içinden taýla da aýdymady bir ýol. Şolar taýla bilen zap başga. Indi öz jogabyň aýtmalar, birazjy kynlaşýar ikinji tapgyrda. D bolanda öz jogabyň aýtmaly. Şol üstünde hiç däl, men öz variantymy aýtjak, öz jogabymy aýtjak, özüň aýtmaly. Ceylon. Birine jaňa diben bilersiň. Sri Lanka mı? Sri Lanka. Arsy. Ne oluyor? Vermeliydin ha. Sen doğrama da. Sorma. Sen kömek soramadı. Olur ya ne oluyor? Ben aýtdym, bulan esti Sri Lanka diýen jogaby. Şunu oluyorsun bana beren. Ne oluyorsun beren? Şunu diýdi Ay beren. şu hemmesin. Amaliýetiň ýeňiş galanyň ikinji tapgyrda birinji toňu mutlu boldun. Indi hatap 6-2. 6-2 boldy. Gerek. Arsy, sen üçin geografiýa degişli şeýle sowal. Braziliýa paýtagty A. Rio de Janeiro, B. São Paulo, C. Salvador, D. Başga jogap. São Paulo, Rio de Janeiro. Hayfada bir yer. Ýoş bolun. Yo, São Paulo da şol Brazilya'da, Rio de Janeiro'da şol
Yani Salvador, Brazilya'da Yani şehir. hiç samşan paytaxt değil mi? Hiçden paytaxt. Braziliya. Başka cevap. Ayt. Başka ne? Meksika değil mi? Yo, Meksika neydi, Brezilya neydi bu ne mi? Meksika ayda tümlüğü. Bulaştıracak olyan mı ya? Meksika olay mısın? Yok, Dur Rio de Janeiro. İş Brezilya öldü ne mi öldü? Brezilya öldü. Brezilya değil, öldü ad değil mi? Brezilyan yurdun adı. Oo. Son paytahtı. Paytahtı öyle ne bizim aşkı var. Brezilya şu Brezilya değil mi? Seninle araşmadım Arsi. Brezilya futbol Hakikaten var mı? futbol var mı? Ay berekalla. Çok görüyen futbolun tamamıyla şeyleri bilen bir kutup soğud etti. Hakikaten Brezilyan paytahtının adı Brezilya. Yenişin mutlu olun Arsi. Sonra sonra ver. Köpüraçlı futbol var. İkinci tapırım, üçüncü tavalı. Amaliyet için şeyle. Merkuri planetasının teviği hemrası. Merkuri planetasının teviği hemrası. A. Phobos, B. Deimos, C. Titan, D. Başka cevap. Titan ne mi havas diye? Merkuri planetan hemrası diye. Hemrası. Rusça aytak Sputnik'i. Естественно Sputnik'i. Teviği hemrası. Ne mesela? Yer şarının hemrası ne mi? Yer şarının teviği hemrası. Estağfurullah. Ay yadımdan çıktı. Ay aman. Ay herifinin öz nimesi öyle bize 6 saat ne maddi materik mi? Yok. Altsan materik var. Materik. Yo materik var. Gün sistemamızda bizim gün ulgamında neçten planeta var. Şu planetaların biri Merkuri, doğru değil mi? 4 planeta olmalı. Yok planetalardan köpürak. Köpürak. Ha, Neçten? Sekiz. 8 olur. Ona 6 tane materik var öyle yani. 8 tane planeta var iken. Jupiter. Inni daşlaşma ne? Soğuk. Merkur planetanın teviği hemrası. A. Phobos, D. Deimos, C. Titan, D. Başka cevap. Şankı yoklar. Yoktur ya şu. Planetası bort bile. Hemrası bort bile elbette. Dünya karanlık mı? Hiç de üstüme davetten geldi. Dine karanlık mı deyip neme hemra yakılık beriyama planetalara. Yıllarında. Yıllardan vurun nedem yok bu. Biz gün sistematının naqi bir planetan biri olan, planetanın biri olan Merkur planetanın vurun ne diyas? Bizim gün sistemamız. Jangat göre yok hiç kim geografi biliyor. Mehmet Jangat akla. Yok uğraşar bak. Onu amali kime jangat diyas? Geografiden şular biliyor, İngiliz dilden biliyor, geografiden biliyor. Menden olduk qıydıqanım. Qıydıqanım. Adı? Mehri. Mehri. Han jangadın? Naşuat hormatly tamaşaçylar, amali öz mehriban doğanına jangat diýär. Dum. Mehri. Seyretmen varışmat, yan aytdım Amerikan ağan, gepleşigine var yani. Ýanda da ağrıs ötür. Ağrısdan uçma utuk gelýän men. Men 6 ol 3. Ende bara men utmalar niştaýda bir sorak var, sana bereyin. Hadyr, men aýdyp berem. Bergen ağa aýdyp beräýsin, men hadi neme jogap demesine bilem. Aýdan. Mehri salam. Salam. Neme şu etaty tamaşaçylar soraýar-da, oglanlar soraýar şu ejeňe de aýdyp beräň da şu oglanlar soraýar. Amal üçin gudaşlyga barjak bolýardyň galyny takminan näçerak bolar diýerler. Değişen. Enne şu yıllarındaki bahsede şeyle sual verildi. Ünsürt dinlen. Merkuri planetasının teviği hemrası. Yani bizim gün sistemamızın bir planetası olan Merkuri planetasının teviği hemrası. A. Phobos, B. Deimos, C. Titan, D. Başka cevap. Öz cevabına bolup biler. Şol 3 dinden birine saylap bilersin. Yok, olardan hiç aýt değil. Men öz cevabımı aýtsak deyip D. Başka cevabını saylap bilersin. Merkurium. Neme falan lazım. Merkur planetanın teviği hemrası. Hem bakıyor Merkur planeti. Hiç yok. Enne näme jogabına soň tebiği hemrasy ýok diýip berýän, dogry dämi? Özümden de. Bolýar. Mehri burada menim bilmedim sana jangat çektirme. Mehriň jogabyny haýlaýan. Yokturlar ya. Yo doğru diýär, ýok Hemra. Ay meni ulaş bilen. Hemra burada burada bolar da ta öser diýär burada çykar. Ya şartlar. Doganyň dogana bahasy ýokdur diýär Mawtun atamyň.
Şeýle ben mana Mehriban dogonun sana kömek etdi de bir utuk kazanıp berdi. Hakykatda Merkur planetatyna hemra yok. Inni arsi sana da elşonýaly astronomiýa degişli bir sowal var. Gün esatan nämeden durýar? A. Kislorod we kömürturşy gaz. B. Vodorod we geli. C. Azot we kremni. D. Başga jogap. Gün esatan nämeden durýar? Kislorod bilen kömürturşy gaz, vodorod bilen geli, azot bilen kremni ýa-da başga jogap. Kimya bilmeli omuna. Himyan bilmeliler, astronomiyan bilmeli. Vodorod bilen geýler. Çoğulaymadın birden. Gün esatan nämeden Kimya durýar? konuşturacak var mı? Kislorod bilen kömürturşy gaz, vodorod bilen geli. Onu ayır. Kislorod bilen kömürturşy gaz aýyr. Hova var bunun yanına. Onu ayır. Üçüncü. Azot bilen kremni ýa-da başga jogap. Azot da mı der? Azot bilen kremni der. Vodorod bilen geli ýa-da başga jogap. Vodorod näme? Näme? Vodorod H2O. Aşyk bolan suw bolýar. Yo bilýän suw. Vodorod da näme da? Diňe aşy bolýar. O2. O2 suw var. O2 kislorod, Kislorod. Odan. O haşa näme bolýar, suw bolýar. vodorod. Başka bolan bol başka da ýok. Kislorod näme? Yo vodorod bilen näme diýdi? Vodorod bilen geli, Geli. Şu geli näme da? olam bir kimik element. Awa. Ýakkan kaşo. Geli. Allah illa koy. Ana. Başka bolan da näme bol bilýär? Günüm. O da ma da lo. Qadğınna pro şu vodorod gelin garfın. Şu el nimet görmeliler şu. Tecrübe çok görmedim. Çok görmeliler. Yo aşlan hiç sen däle diýen mene. Başga jogaplaryň içinden taýlamaly bolýan da onu. Şurada başka jogap näme taýlajak? O diýjekmi? Näme taýlayan arsi? Men jaň için adamlar ona paýça çakýar. Meselem kime jaňa derdin? Yeni mekana. Mekana taýbamy. O mekana taýba jaňat olam öz tanyş bilişlerine jaňatyn jeýdip. Diňsoňda maňa gelerler jaň. Ey bolar hiç kimde jaňa çykýar ikinji taýlajak. İki taýlayan vodorod bilen geli diýdim. Arsi ýeňiş galanlan. Berekeller. Hakykatdan gün esatan vodorod bilen gelden durýar. Şu gelini ütkeş gördüm ya kislorod da diýerler. Ha. Geli näme da? Ha. Bolýar. Inni size zoologiýadan şeýle bir sowal. Näme logi? Näme logi? Haýwanat dünýäsinden. Haýwanat dünýäsini öwreniş almyndan size şeýle sowal. Dördüncü sowal. Dünýäde iň ýynnam haýwan. Gepard. Gazel. Gepard. Durum ýuwaş bolma, bir sowaplary eşitdiňär ki. Näme de gedýär? A. At. B. Ýolbars. C. Keyik. D. Başga jogap. B. Atdanam ýynnam mo gepard. At näme? Çalpylayan haýwan dämi? Gepard. Mena gazel mi kadýan? Sen gazel mi kadýan? Türkmençesi näme şo? Gepardyň Türkmençesi. Geç gaplan. Ana şo. Şomy? Şo. Geç gaplan. Животны мerde de görkör. Vay ýöne gazel inalap ýetip bilen. Oklar gazelim iň çalpylayan. Yok, sen. Yetilmedi aç Sen kalırdı. gazadyň näme? Gazelim näme? O horajyk keyik ýaglar bara. Yok, kowanym benim 5000 diýýany. Şo ýapar. Amalia, sen ýeňiş galanlan hakykatdan dünýäde iň ýynnam haýwan geç gaplan. Ýani bu şäher gepard. Geçi kapmaň. Arsy sen üçin ikinji tapyryň dönüşde wali şeýle. Eşek bilen baytalyň çaknyşmagyndan bolan haýwana türkmençe näme diýilýär? A. Gulon. B. Taýhar. C. Kurry. D. Başga jogap. Eşek bilen näme? Eşek bilen baytalyň çaknyşmagyndan dören haýwana näme diýilýär? Men jaň etdim bolar bir hacım urdy pragam bar şoňa jaň. Jaňat. Eşeklerini gowrak galar şo. Aketler videosu ýokmy? Jaňat. A, näme diýdin? A. Gulon. B. Taýhar. C. Kurry. D. Başga jogap. Ya kurra eşeği ördüm ki. Ola az boy. Ola aýrly. Soň Taýhar bilen gulon galýar. Gulona näme? Atın kıdam A, mı? gulon. Yok. Ne keyin kıdam Keyik. var? Yok. Näme gulon? Gulon bir aýratyn janlar. Ha, ola. Ana olam däreklen ana aýratyn janlar diýdi. Sen meni ulma diýerler. Kurra dedi. Taýhar. O ana şu atın kıdam taýhar. Hiç sem däl şol. A, hiç. Eşek bilen näme diýdi? Eşek bilen baytal. Metis olýar da.
Eçekle baytan. Ayo mene bile o yok onun için. Olan için ne yok? Başka cevaptan için. Başka cevap. Başka bir cevap ne amaydı? Ayıp da. Atlan lema o ne ama başka olan hadi. Mene Karmaşık olur da. Ömçe bir attak yaşama deydi. Ölmüş attak Doğru, ya. benim- Karışık. Karışık kayıyor. Artık peki istat yok mu? Ne var? Giyene yok giyene de vardı. Kıylansak da arsi sen doğru cevabı bilmedin. Yani eşek bilen baytalın çakışmağından dören hayvanı gatır değil ya. Türkmençe gatır değil ya. Devam ediyaz. Indi şeyler tapmaça var. İkinci tapmanın 5. var. İkincide de şeyler tapmaça. İlk bilen amaliyatana 5. var şeyler. Bu da getireyim. Öyde 5 tane ayarlığın var. Bir kuş oynaya. İkincisi tikintikiye. Üçüncüsü nahar beşiriye. Dördüncü kiriyuya. Beşinci ne işliye. Şimdi şeyle teklif edilen, hüdürlenen cevaplar var. A. Aydım dinleye. B. Telefonla gepleşiye. C. İnternet otur. D. Başka cevap. İnternet tutuyor mu? İnternette arzu ile yatsıyam olma mümkün. Ayt. Öyde 5 tane ayarlığın var. Bir kuş oynaya, ikincisi tikintikiye, üçüncüsü nahar beşiriye, dördüncü kiriyuya, beşinci ne işliye. A. Aydım dinleye. B. Telefonla gepleşiye. C. İnternet otur. D. Başka cevap. İnternet tutuyor. Durmuşa çıkarmadın ya. Olur mu? Yo durma otayda yok hadi mi? Öğrendin ama D de var, D de boş var. da D, boş. Yo internet tutuyor yanırlar. internette oturuyor mu? Şeylerik bilen sen Amalia tapmaçanı bilip bilmedin. Ol 5. ayarlığın 1. bilen kuş oynaya. Kaval oynamadan işte. Kuş bir kol oynama. Sonuç başını biliyorum. Biliyorum, biliyorum. Ayt ayt. Devam ediyor. İkinci tapların son suali arsı sen için şeyle. Amalia oturuyor begen ya. Mumman karşılaşma. Yakın ayna bravo. Onu 4 saniye izliyorum ben bunu. Fikir 4'müş var. O. Fikir nolluğuna şükür et o. Nollerliğine. Fikir nol oradan neymiş ya. Dur ne yapalım? Oo. Şimdi ünsüler tapmaça şeyle. Arzuun kakatının 5 şeydi var. Oğul Fenem, oğul Cemal, oğul Gerek, oğul Bollu. 5'incin adı ne mi Bestir. bilir? Yoş. A. Doyduk. B. Bestir. C. İkiden mol bilir. D. Başka cevap. Ben şun mala dinleyecek. Bitter. Ya dur. Doyduğum var ya diye kıyıtlıyorum. Dinleyecek. Arduun kakadın 5 şeydi var. Oğul Fenem, oğul Cemal, oğul Gerek, oğul Bollu. 5'incin adı ne mi bilir? A. Doyduk. B. Bestir. C. İkiden mol bilir. D. Başka cevap. Yöne kısım var bile. Sebebi doyduğuna kıyıdan doyduk. Şimdi bestirem bolun ne? Yo bol va diyar adın da kılım da kılmadı. Doğrudan 5'incin adı. 5'incin adı var. Öyle ne mi bilir? Şo da karışıp bakır. Dün oğullar ne diýär? Şoňa ikisem var biler de doyduğum var biler bestirem var biler. Ay yok ardı koyup yetip alındı adı. Yok. Benim o ayet şayda. Bestir. Haydi Morta Taylı. Ya da doyduk. A. Doyduk. B. Bestir. C. İkiden mol bilir. D. Başka cevap. Yöne ikisem var biler o. İkisem var biler. Arsı gözüm eylek beyle oynatma. Burayda vururum benim. Sonra birinden. Kimden sorayım? Köp çağır heleyden soraymadım kim ma. 6-7 çağır ayarlıydı. Tamam güzel. Tak. 5'incin adı olmalı doğrudan sen. Aa. Oğul. Bestir. Doyduk. Hadi ikiden mol bilir. Doyduk Hadi dip başka doy. O ne mi der? Ha bir kilo. Onu Kabutu bestir. kabutu doyul oynar la. Aytma bestirdi. Birinci neme gelen açı. Şo mu kadiya? Hadi de olsa. Ay da varsa qalan bir şey olur da. Ey mena var acı 5'inci ardı diyecek. Yo. Döşün içinde yok şu. Şunun içinde yok. Yok. Öyle cevabın. Ardı edip alanın da ardı deyip takacak. 5 Oğlum oğlanlığı ne biliyorsun sen? Oğul dikkeyle oğul marat, oğul faltan, oğul neymiş, oğul da Yok kurtulur. sonra da oğlanlığı kıyızmış o çağa. Oğlanın mol bilir. Kıyıdan mol bilir. Yok. Benim fikrimce oğlan nerler? Bu oğlan varsa bestir bile neme pırtlak etmezdi. Doyduğu.
5-nji naş gıydır. Bilem ay görsen ne etip Arsi. Haysan Taylan. Yani amanen dinleyecek. Amalyan dinleyecek mi? Haydi. Behtir. B cevap hayladın, behtir diydin. Keki cevabın değil mi? Eş iki cevap ama arduan behtiren bolmuş. Behtir, ardu bolun ardumu da yettik indi behtir. Çünkü değil. Yani Haydi mı da bir yerin Tayla? evet, hayır doğru oldu sonra. Yani kidan doğrudur lan. Tuğurun hem diyen sorulara cevap verecek bolsun toy bulursun yani. O ne bilen yağdayma da koyay diyen. O şu diyen toy etmegel ya toy etwon. Ay plansa diyen onun plansa da gidiyen ne ama ödüm ne meretin Yüreğimden çıkar. Şöyle de dedim. Ödüm hayır doğru oldu son Tayla deyip. Yon şu an teyze şu sorun başına etken ama. Dinle. Dinleyin. Arzu'nun kakadının 5 beydi var. Oğul Senem, oğul Cemal, oğul Gerek, oğul Volli. 5-njiň adyny hem bolup biler. Uy arzu diýen arzu. Doýduk beter ikiden bolup biler de başga jogap. Arzu'nun kakasynyň ana adı var eken oja. Ardu'dan aydo giremedi. Ana arzu. O ne beter haýlajak bolýar? Arzu. Dinleme o kim idi? Ardu kakadın 5 yıl. Kakadının 5 beydi var. Arzu ne mi? Arzu mı bir de? Ana şerekene. Hakikaten Arzu. Şeylelik bilen Bana ikinci beş. tapırda. Beş. Yok, sana işlemeden o sen bulaştıracak koluna beter deyip. Yo arzu ara bar. Böyle ödelik Arzu deydi. Ardu. Birinci Arzu deydi. Öyle. Şeyleri meter taraftan ardu diye sevi. Ardu yetip alan adı kayır bilen mi? 5-6 yılda oğul bolýar şu şonu pikir etdim ben. Ene şeylelik bilenem arsi sen bir utuk kadanyň mehriban adamlar ikinci tapyrymyz tamam bolýar, ikinci tapyrın netijesi boýunça amalia 8 utuk, arsi bolsa 5 utuk kadanyny biz bir adwatdan ýyllarlaryň zehin bäsleşiginiň 3-nji tapyryna başlar. Mehman adamlar ýyllarlaryň zehin bäsleşiginiň 2-nji sany dowam edýär. Inni bäsleşigimiziň 3-nji tapyryna geçýäs. Amalia arsi 3-nji tapyrymyzda size foto soraglar berilär. Ýani şu ekranda bir näçe suratlar görkezler, suratlar bilen bagly sowallar bolar. Şol sowallar nämen aňladýar? Şol suratlar haýdan moda bir zat aňladýar, şonu jemläp bir zat aýtmaly. Näder her suraty görkezimde şu näme bolýar diýip sorar, şoňa da dogry jogap bermeli. Häzirlikçe hasap şeýle amalia 8 utuk, arsi 5 utuk kadanyny. Şoň üçin amalia öňde barýar, amalia ilki senden başlaýas. Ekranyň sürmeňiz haýyş edýäs. Ine amalia sen üçin 3-nji tapyrymyzyň 1-nji sowal şeýle. Şu surat türkmen atalar sözleriniň birini aňladýar. Haýdan bolsa bir nakl ýa-da atalar sözi bolmaly. Şu suratlar jemläp haýsy nakl, haýsy atalar sözi gözüňe gelýär. Çağalar var. Badır. Badar var. Köpçülük. Ağoy. Ağoy var. Haýdan bolsa bir atalar sözi. Şu üç suraty goşanda bir atalar sözi bolmaly. Çağaly, badarly öyle. Çağaly öý badar diýen Badar. atalar sözüni aňladýar. Şeýler bilen amaliyeten 3-nji tapyrda 1-nji utun gadanyň hakykatdan da bir foto sorag şeýle çağalar var, ağoy var, hemen badar var. Demek şu çağaly öý badar diýmek aňladýar. Hakykatdan. Inni 3-nji tapyryň 1-nji sowaly arsi sen üçin şeýle. Şu suratlary seretmeli, şu suratlardanam haýdan bolsa bir nakly ýa-da atalar sözüni çykarmaly. Şu surat haýsy atalar sözüni, haýsy nakly aňladýar. Birinji surat näme? Barmak mı? Barmak var, otly çöp var. Ondan iki tane şaga var. İkinci mek kırık kvaratlı birinci. Üçüncü ağlaya, dördüncü ağlamak bolanak diye. Doğru. Ha? Doğru. Indi birinji bilen ikinji näme aňlady? Birinji surat näme aňlady? Oynama läspik. Otly çöp oymak adam. Oldu çöp ama Ne oldu çöplen aşağı ünsür? biri kelte, biri hat kelte. Mhm. Porque bir daha sayla diyen yarlar bilýär. Burada Tayland'da näme atylýar? Bice. Bize atylýar. Ha.
Tak, ola oğlun Biceli oğlun ağlamadı. Şoy. Şeyler bilenim arsiyden yine yeňiş gadanlyň diýen jogaba garaşýamsyň bolýan, hakykatdan hem ýönetem yeňiş gadanlyň hakykatdan bijeli oglun ağlamaz diýmegi aňladýar. Bunda ne ağlamadı? Hawa. Ben Bijeli oglun ağlamaz. Şeyler bilen 3-nji tapyrda gatnaşyjylarymyzyň her haýsy bir tutgan gadanny indi ýene de dowam edýär. Näme dorsu gözüň görýär bular. Bu kim? Senin mamal. Indi Amalia sen üçin 3-nji tapyryň 2-nji towal şeýle. Menkler anlat. Hakykatdan hem şu surat yatın öküde iýim ýok diýen naklaňladyar. Birinji suratda görýän biri ýatyr, ikinji suratda öküdiň suraty, üçüncüde nahar var. nahar var. Kimiň nahary? Dördüncüde de öküdiň nahar var. Hawa, iýim var. Ana dördüncüde de ýok. Hawa. Yatsan şu da öküdiň nahary ýok. Hawa, yatyn öküde iýim ýok diýen nakly aňladýar. Şeýlelik bilen amaletin ýene de bir utuk gadanyň inni arsy şeýle sowal. Şu suratlar ýene de türkmeniň bir gadymdan gelýän atalar sözüni nakly anlatmaly. Şu suratlar goşýanda bir nakl gözüme gelmeli. Toğusun kuzu çağına gitti. Çağı etiriyormuş. Ýeke saýhalla suratlary. Birinji surat näme anladýar? Hayvanat var, toğusun. Tawşan. Hawa. Ikinji surat näme? Bunda uçağı, oğlum neme? Leglek çağa getirýär. Leylek çağı. Leglek. Ne çağalary leglek getirýärmişin diýip bir düşünje bar da. Ne täze dogan çağa da, dogrymy? Dogum, umman doguluş diýen manyny anladýar. Bu dünya çağı 50 bolan. Tawşan näme? Tawşan näme? O näme? Hem aşakda surat näme? Bayırlık. Çöl mü? Bayır. Çöller. Çöl bolanna başga da bolýar. Bir bayırlyk. Çağırıp böyle çöl olan. Bayırlyk. Bu yaşlı otluk. Bayır. Depe. Arsi. Sowar senki. Bilýän durur bu wagt bardyr. Wagt bar, wagt bar. Wagt gidip otyr. Bir najaň edip bilersiň. Kime jant düşündiremiyorum. Toğusundan bir taraf. Imodan çykdy, video janysy bilen düşündirip bilersiň. Tavşan. Detemi. Tavşanı doğduk depi? Karşıdaşyna şeýdip kömek edäýdiň ha? Menim kömegde oturýar. Senem kömek edip otyrsyň. Awa, tawşan Arsi, dogduk depe. sen ýene de utuk galanyň tawşany dogduk depe diýmek anladýar. Utuğu arsa veriyor. Sebebi sual arsa verili. Senin karşıdaşına kömek ettin. Şeyi özüne yakınlaştırayan gittikçe. Amalia sana yine şeyle sual. Bu suratlarım umuman koşonda Türkmenin bir atalar sözünü anlatmalı. Aşağıda yatışın. Niye sayhallar suratları? Birinci surat näme? Eşek. Eşek. İkinci surat? Uzağı neme? Yük. Yük. Evet. Eşek, yük. Yeni eşek yatır. Breaking. Breaking. Täzelikler. Breaking news. Täzelik. Täzelikler. Eşek hakta hiç açan täzelik var mı? Ongaly atalar sözü var. Indi seret Eşeğe yüklense en sonunda her sene en sonunda belgilere dönüşerim. No. No. Näme diýmek? Yok. Indi goşşak bol. Eşekde yük yok. he, Eşek. näme arkamda näme yok diýip bir nakıl var. Eşeğin arkasında näme? Eşek yük Eşek yok. yok. Indi aşağıdaky eşek näme diýip otyr? Yatır. Yok. Täzelik yok. Aha. Täzelik näme bolýar? Täzelik harit yok da. Yük daşımaga eşek yok. Täzelik harit gelir. Eşek. Indi şu suratlar bir atalar sözüni anlatmalar. Näme atalar sözü gözüňe gelýär? Täzelik yok. Eşek. Eşekde yük yok. Birinci. Yükte eşeğe havar yok mu? Ha? Eşekde yük. Arsi senem kömek et da. Aydo diýip öyle eşeğe havar yok mu ya näme? Örüp durma şakı. Yok şey öyle yatır ana. Yıkılıptır. Yıkılıptır. Yatan eşeğe havar yok mu? Eşek yük. Yok. Yükte eşeğe havar yok mu? Aşağıda havar yok. Ne o? Eşekde yük yok.
Yitirsem näme yok. Bir baraj oyuna qilýardyň şonokmy? Yitirsem haberim yok. Yok. Eşeğimde yüküm yok. Yıkılsa haberim yok. O eşekde yüküm yok. Yok, yıkılma haberim yok. Berekellah. Ene inni 3-nji tapgyryň 3-nji sowali arsy teňçin şeýle. Bu suratlaryň goşaňda türkmeniň bir atalar sözi emele gelmeli. Öze abuşun diyor der. Ya diyor ya. Adaty diýer däl o. Oo, Näil diyor? Ak diyor. Ak diyor. Arsy. Göz. Göz diyor. Sonra belirti, hemen yokluk belirti. Gözlerim duyan tapar mı? Gözlerim metkabır. Gözlerim. Hani koşta? Duyuyor göz. Diyor Şoval böyle. adam gözü sevmek. Bilen yok mu? Yok bilen nerede? Var. Diyor ne el diyor? Ak. Ak diyor. Neymiş ne adi diyor? Aşo ak. Adi gerek değil, ak diyor. Ak diyor. Aklat alnına yaş mı? Yaxşı mı? O yokluklar neyme Yok sordu buradan ne? sen buradan gözler sen oynadan. Yo ne varsa da iyilikler gitmeli. İyilikler gitmeli. İyilikler. Sonra on birden de anlatmalı. Yokluk belirten birden de anlatmalı. Duyan gözü. Düye seyretse. Ak diyor. Seyretse. Göz değmeye. Ak diyor öyle bağlanışıklı. Umuman ak diyor ağdalayan neyme aytkı var Türkmen dilinde. Ak renk arka yakşı. Alınmam şu taydı. Yok. Sonra on neyme edecek? Ak duyan gözü görenok. Yok göz görüyor. Niye mi de kahve? Duyan göz, duyuyor göz. Düğüde göz yok diyor. Arsi çok anlayt. Dursana. Duracak der gidecek. Göz değmesin mi ya? Gözlemesin mi ya? Sonra on koşmalı insanlar. Duyuyor, nivde deyip soruyor. Nivde. Soru. Aha. Ya ne? Kol oylayan. Sonra o hükmen koşmalı, insanlar yokluğu Ya koşmalı. nivde ya hayfi. Hı. Vi neme demaşı süydü neme seresen. Süt diyor haberde. Akta sana. Onun sütü sine tersten kan görünür diyecek böyle yani. Ya. Ak renk. Yani mesela senden burada soruyorlar. Senin cevap veren yok. Hiç de cevap veren yok. Seyanem için aç yaşım dinç kılığım diyen doğru değil mi? Hele amaliye eşek hakkındaki atalar dedim billah. O eşekte yüküm yok, yakılta varım yok. Ulan şuna min deşirak. Bilmeyin koymayın mı görmeyin. Ha, görmeyenim, koymayenim, bilmeyin. Bilim ok, nun belansı var diyen ya Allah birdat. Görem ok, bilem ok. Ak duyan. Ene bundan beter yakınlaştık bilim ok. Oluyor geldik. Ak zaten havam yok. Ak zatmış ol. Yok ak diyor. Ak diyor. Ha o. Bilmedin mi? Ay var yani. Bilim ok. Ak duyanı gördün mü? Görem ok. Diyen atalar söyledi. 3. tapqırın 4. sowali amal eten üçün şeyle. Şu suratlara seyredip, şu suratlardan bir umumuluk tapmalı. Şu suratların bir umumuluğu var. Näme umumuluk? Eke geçeli. Birinci surat näme anladı? Aşkabat. Aşağıdaki Aşgabat, o. Yukarıdaki. Oğlum Viyana'nın paytahtı. Viyana. Viyana'nın paytahtı. Viyana. Oğlum Bern. Bern. Hava. Viyana bilen Şveytsarya. Bern. Bern Şveytsaryan paytahtı. Viyana İran paytahtı. Aşağıdan Türkmenistan. Hava aşağı Türkmenistan. Viyana İran paytahtı. Nere kayarsın? Ben böyle. Şu an ikiniz de geografi molmunun saçını tuturun o şey. Niye mesela? Şveytsarya. Avstrya. Germanya? Viyana Germanya mı? Avstrya olan mı? Avstrya diye Avstrya. Avstrya diye. Studiya tavrım kabul ediyen be. Yine şeyler bilen birinci Viyana Avstriyan paytahtı, ikinci surat Bern Şveytsaryan paytahtı,
Üçüncü surat Aşgabat, Türkmenistanyň paýtagty. Şu üçünün näme umumlygy bar? Bular sebäbi bir ýurdun paýtagty herse. Ondan Ana umumlyk. şu umumlykmy? Men aýdaň. Kesin jogabmy. Men aýdaň bana. Sen kömegini sonra ona yarım tuk tağda bir tuk verir. Ayna men sana kömeksiz ýokma. İçten karıştı bir taraf. Berekella Arsi Amaliya kömek ettin. Üçten bir taraf devlet. Şeyler bilen Amaliya yeni vurup kadanya. Arsi'nin kömeği bilen. Arsi sana üçüncü tapbarın dördüncü suali şeyler. Şu suratlardaki umumluk tap. Şu suratları näme birleşdiriyor? Bir umumluk var, näme birleşdiriyor? Yıldız. Yıldızlar. Yok. Yok, evet. Üçüncü suratta yerler var mı? Türkmenistan, Özbekistan. Böyle. Xitay ayırmalı. Yok, men Önkü SNG'de, önkü. Yoş Karaşlı bir taraf yurtlarmışlar. bir taraf yurtlar, Karaşlı, içinde bir Karaşlı. taraf Türkmenistan. o. Yani umumluk bolmaly men artık maçın ayır diyem o. Umumluk. Şu dördüsen bir umumluğa bağlanışıyor. Karaşlı yurtlarda hiç daha hiç değil mi? Karaşlı yurdun mı? Yok o değil. Başka yurtlarım koşulup biler da eğer Karaşlı yurtlar var. Ne için gönlün gönü Türkmenistan'ın, Özbekistan'ın, Kazakistan'ın hem de Xitay'ın baydakları görkezildi. Komşu yurtlar. Yok, komşular. Xitay benim komşumuz mu? Qadi diye diyemedi. Artık Berekella Arsi utuşgadandan Türkmenistan Xitay qad geçirjisi birleşdiriyor bu döwletleri. Sebebi Türkmenistan Xitay qad geçirjisi Türkmenistan'ı, Özbekistan'ı, Kazakistan'ı hem de Xitay'ı birleşdiriyor. Berekella Arsi. Şeyler bilen Arsi tenin yeni bir utuşgadanın. Inni has bir ünsüz bolun. Üçüncü tapqırın soňky suwaly her haýdyňyzda Amaliya sana şeýle suwal. Şu suratlarda üçüsi bağlanışya, dördüncü surat bolyn artykmaç. Şu suratlaryň haýsy artykmaç. ana birinci ayna. Birinci ayna, Biram ana nemeler? Boş butulkalar, olaram şoňa. çüýşeler, hawa ayna çüýşeler. Ondan O ýen suwun içine almam ya daşyn almam. tapagy ýok. Daşynar taňam içine taňam. A ol garmy ya duzmy? Dudum del garam del. Onda ne? Billa. Ben bilmem. Yok, Amaliya bilmeli. Haýsy Ha, artykmaç. şu an hayt artık maç mı? Ha, İki haýsy tane artykmaç. artykmaç. İki tane artykmaç bolmaly. Diňe bir artykmaç bolmaly. maç ha. o. Su? Su mu? Su mu? Evet. Tu artykmaç. O üçünü näme birleşdirýär? Ayna. Ay. Şişe ana O alanda düzlem. yatar. Yok şu aynı stikova demeye yatacak. Ayna çonun ayna onun çüşü Su de ana. yatacak. Owa. Kwarts çägeti. Ana ikinci suratdaky kwarts çägeti. Ayna nämeden ýatalýar? Kıvars çaresinde. Ana. Diýmek şeýle. Onda üçüncü surat artykmaç bolýar. Amaliýeten utup gadanyň berekella. Inni Arsi sana üçüncü tapbarın en soňky suwaly şeýle. Şu suratlarda haýdan bolsa bir artykmaç, üç surat birek bilen bağlanýar. Dördüncü surat bolýan artykmaç. Haýsy surat artykmaç? Artykmaçyny aýyr. Üçsem ahrana da bulan o öýde. Haýsy? Yok ne op şimdi artık maç yok kacan böyle. Pişik artykmaç mı kadýar mene? Sebäp güjüm ütemeýdi ahrana. O da ahrana. Pişik öyle. Kamera. Böyle diyordu. Yok pişik artykmaç. Yok artık maç aslında ahrana oyuncu pişik artık maç. Aa. Böyle üçlüğün gol üçlüğün deme de ne diyecek bu dörtsem. A göz bilen görýän bolsa ol üçsi. Ýöne ştaýda ahrana. O üç tane ahrana yani bula sessiz ahrana o da kıyılır ya bu da tutuyor onu pişik ayıkmalı. Ha. Pişik artykmaç. Aa pişik artık. Arsi berekella. Şeyler bilen arsi tenem utup gadanyň hakykatdan bir ýerde pişik artykmaç alawa iti hem gorogçy var hem de video kamera var. Üçtem gorog üçin niýetlenen. Berekella.
Yıldızların zihin bähleşiginiň ikinji tanynyň ýeňizidi biziň meşhur aýdymçymyz Amalia. Ol 13-9 hatagynda arzydan üstün çykdy. Amalia ýeňişiň mutlu boldun. Arsy taňa da gepleşimizde gatnaşan üçin köp sag bol. Bundan beýle-de ikiňizde de sunuda eleminde üstünlikler ardy edýär. Gahrman arkadamyzyň taýatynda toýlar toýlaşdyn. Şol ajaýyp toýlarda da siziň aýdymlaryňyz belent ýanlansyn. Mehriban adamlar, şunun bilen yılların zihin bähleşiginiň ikinji tanyny geçirip oturýar. Her biriňiň döwlet ojaklaryna ırtkal bereket bagtyrlyk ardy edýär. Bu gedek himayetkarymyz Aşgabat şäheriniň Garrykulyp köçüdiniň 62-nji jaýyna ýerleşýän Majitler Mebel dünýäsi, oňa da öz minnetdarlygymyzy bildirýär. Bir gepleşigi meşhur Ak Kepler video studiýasy ýadyga geçirdi. Ýene-ki gepleşiklerde duşýança hoşta bolun.